Hemejäňize salam dostlar. Habarsız galma gepleşigimiziň 375-nji bölüminde hemejäňizi hoş gördük mehribanlar. Geçen bölüm çykany eýýän bir hepde bolaypdyr dostlar. Wagt şeýle tez geçýär. Bu hepde size betinden bet, gowdan gow täzelikler taýynladym dostlar. Ýöne klip täzeliklerimiz az. Ýöne az bolsa-da diýseň gowy göreniňize değýär. Şoň üçin biz bilen galyň. Hany ýöredik. Klip täzeliklerimize başlaýas dostlar. Didar Nurverdiýewden gelýär. Täzeci aýdym we klibi fresh diýä aýdymyň ady. Klip hakykatdan fresh bolupdyr, sveje şeýle döwrap klipleriň biri bolupdyr. Batyr Muhammedow bagşymyz hem konsert klip ýazgylaryna dowam edýär dostlar. Olaryň ýene biri Doglan gün. O doglan güni, o doglan güni, şatlanyp billenýän bu doglan güni, bu doglan güni, bu bayram güni, şat bolup billenýän bu doglan güni. Begen Çyhananowdan gelýär täzeci aýdym klibi bilen Kejebe diýär dostlar. Klibini senariýal hödürläpdir, diýseň manyly bolupdyr. Hemde aktyorlarymyz özüniň rollerini diýseň gowy ýerine ýetiripdirler. Berekerler. Alıp barya onu akça Kejebe, derdimi aydımda ağladı eceme. Anan manı derken gelen geçene. Mekan Sarif'dan gelýär. Gerekdäl aýdymna täzece klip hödürläpdir dostlar. Klip opşym alamda gowy, ýöne şota ýene bir kısançyk sahna goşan bolsalar, has da gowy bolardy. Soňky sözüm men sana, bollun inni sen ýatmaňa, gerekdäl inni sen maňa, inni sen maňa. Gerekdäl altynman bolsama. Kakajan Tejden gelýär. Belle aýdymy konsert klip diýeli has dogry bolýar. Belle belle, çok belle, geceleri gelýär doglan günüm ýylla, degenne belle. Maşgalamadan taşyna jelle, belle belle, owadan belle. Dostlar, jansiz şahajymyza başlaýan Halk Time bilen Han Pelvanow we Jigsi Özgeldi'den gelýär. Täzece aýdym Teşnit. Ey biradar şun bir wüdül würdüm, şanaglar şun bir wüdül würdüm, dinik talim ýeňdir ýawur ey naryň gülüne. Yine bir jansiz götürläýin dostlar, Bahtiýar Roziýewden gelýär. Täzece aýdym Oraz Bibi. Dinleň, lezzet alyň. Dostlar, bilýän bolsaňyz soňky bir aýdan bäri TikTokda iş berýän bir ýaşuly bar. Özüniň jan sesdäki aýdymy bilen şol aýdymy täzeden ýerine ýetiripdir. Türki şagamyzdan gelýär Iqbal gitarada. Ardımı inkar etme. Görkümlerde karnım var. Yerine dervedar etme. Akbar sana ardım. Jansiz täzeliklerimizin son kujasy dostlar ýaş zehinimizden Berhat Esenowdan Balam aýdymy. Aylanyp dur, ketdi güni aýlary. Gidin soňda bolan ýetdi boýlary. Aylanyp dur, MP3 täzeliklerimize başlaýas dostlar. Kim bilen? Owadan sesli zenan bagşymyz Selvi Tawakkalyjy we Fit Murat Nurmuradowdan gelýär. Täzece aýdym Biray. Görmesem men wagtym geçmez, bir günüm bir ay. Bolýa sen diýençek, iradi bilecekçek, köýnegim emge ýerinmeçek, köp bolsa da bir de tereçek.
Dostlar, aslında can ses şakacığımızı Jahan Vakşı bilen başlamalıdı bölün. Yani ol MP3'lerini ködürläpdir dostlar. Yani entek klipleri yok YouTube'da. Şoň üçin täze albomynyň MP3 görnüşini dostlar Jahan Vakşymyzyň YouTube kanalynda dinläp bilersiňiz. Bu dünya var sonsuz kitap, tamam eden yoktur okap. İçindedir cümle hata, içindedir cümle hata. Citizen ve Swizy 347 aydımçılarımızdan, yani rapçılarımızdan täze aydym gelýär dostlar, kädi. Pikirlenip gör, seni seýän şo. Ben görşüň el olaran görýän şon. Pikirlenip gör gerek senin goşulan. Durum derdim emmi görünüm. Sen ýaly ýaşamykda anam bu ölünüm. Oýna etdim bro, getiripmiz durudum. Dostlar, aydym täzeliklerimize Owodun sesli bagşymyz bilen dowam edýäs. Hacı Yazmamedowdan gelýär täzeci aydym Aysoltan. Teyyarin, ay sultan senin. Teyyarin, sen dönmeminni. Teyyarin, ay sultan senin. Teyyarin, sen dönmeminni. MP3 täzeliklerimizin soňkuçysy dostlar Maral Durdyýewa bagşymyzdan gelýär. Güýjüm galmady aydymy. Meni yanlışın hasap etsene, men sana bağladım. Bu dünyada men üçün düňeten bar ýaladım. Anan seni unutsak, bir de aldamam. Dostlar, ştaýda bir soraw beresim gelýär. Selvet Woklyjywa bagşymyz prof kliplerini TikTok'da paylaşıp başlapdyrmy ýa-da şol kliplerden bölejikleri paylaşýarmy? Meni tak düşünüp yetişmedim, bilýäniňiz bolsa tesirlerde galdyryp geçiň jogaplaryny. Her yerde anamı yersen yanım. Bilýän men sen canımda canım. Senden başka yok men hukmanım. Yine bir TikTok täzeligi dostlar Gulşat Gurdowadan gelýär. Bu durmuş ýetge geçip gidýär, boş yere ne çygyň ýykýar. Ýürek ýansa da bildim ýaz, hemme zada geç düşünýär. Ömrümüz ýetge geçip gidýär, bir de aldamam. YouTube täzeliklerimize gelenizde dostlar Tarap Show diýip täze gepleşik çykdy dostlar. İksany bagşymyzyň aýdyşygy, özüm diýsem moşny bagşylarymyzyň aýdyşygy dostlar. Hökman suraty YouTube'a girip şonu görmeňizi maslahat berýän dostlar, потому что diýsem gowy bolupdyr. Bir sahna, iki tarap. Jahan Vakşı, İbrahim Tuğulümü. Siz nähil garaýaňyz Halipa, bugünkü şow nähil geçir? Dörediciliğin özü oyun ya. Gepesine çağırdın, Allah'can şoğlu olsun. Orayım, Nasreni nähili? Ödümünde şık bağlam yüzlünýär, tamam. O düşünni kül edip küydürme. Ewin pul bolsa etim topulmaz. Yoklukluň başyma ýere bakmadın. Bir de aldamam. Dostlar, gelininde bolsa hemejämize çağalygymyzy alyp gidýän, şeýle çoplu duýgulary berýän şakajygymyza gelelim. Köneje aýdymlarymyzy ýatdalyň dostlar. Bu seferki ýatylajak köneje aýdymlaryň biri ST bilen ST'den gelýär. Ýadyňyzdamy şolar? Söýgü aýdymy? Arzularım bir yan, kemim sen var yan. Canım istesen al, sana berýän. Diýde çok bir zat üçin ýalbarýan. Söýgümi kabul et, gönlümi ýakman. Ýanyp duran öldürüň garanky geçýän şemi. Bagtyny baglap söýýän seni. Janyň süýdüm. İkinci ýatylajak köneje aýdymlaryň biri dostlar Gözel Anny Muhammedowa. Owadan zenan bagşymyzdan men bagtly aýdymy gyzlaryň hasy söýüp dinle aýdymlarynyň biri. Men bagtly bir sayrayan, taşlarım işiman oynayan. Bir uçan bu elem boşan, bölünüp yürüp bir de aldamam. Dostlar, gelininde bolsa zaýymny swýaz bilen şahajymyza başlalyň. Ýagny siz bilen şol arkaly gürleşýäs, tesirler arkaly. Geçen bölümde ilkinci bolup tesiri galyryp, berekalla sözüne laýyk bolan dostumuz, конечно, Ihlas Bollaýewdan gelýär. Mejitama toporunun, Mehri Dogan sizden kiçiräjik haýyş diýe.
Rızkal inim doğulan günün kutlu bolsun. Sana berk can sağlık, uzak ömür, baktıl durmuş ve ähli arzuların hasıl bolmagyny arzu edýärinde. Goý her bir täze ýaşyň sana diňe şatlyk, üstünlük we owudyn pursatlar getirsin. Yüzüňden ýylgyryş, kalbyňdan bagt hiç wagt aýrylmasyn. Rızkal inim hemişe şeýle şadyan, baktly we üstünlükli bol. Ömrüň uzak, geljegiň ýagty, ýoluň açyk bolsun. Doğulan günüň ýene-de bir gezek kutlu bolsun inim diýe. Ve berekella ihlas şeýle owudan arzuwlar, şeýle owudan setirler. Men hem öz adymdan, Media Tamany toparymyzyň adyndan seniň iniňi Rızkaly tüýsüremden gutlaýan, oňa berk can saglyk, işlerinde diňe üstünlük arzuw edýärin. Dostlar, tesvirlerimizin innikisi Begenç Orazow doganymyzdan gelýär. Şeýleçe tesvir galypdyr. Janyňyz sag bolsun doganjygym. Täzelikleriňiz üçin minnetdar, köp sag bol. Janyňyz sag bolsun diýe. Sag bol Begenç galdyran tesviriň üçin, sen hem işiňde üstünlük we bizi goldaýanyň üçin hem köp minnetdar. Begenç Kakajanow doganymyz hem şeýleçe tesvir galypdyr dostlar. Salam, Mediatama gepleşiňizi Laçyn Mämedowan çagyraň. Hemmeler şoňa garaşýar diýe. Ilki bilen sag bol galdyran tesviriň üçin gowy tesvir galdyrypsyň Begenç. Meňem özümem garaşýan Laçyn Mämedowa berjek soralarym diýsenken, żywoy variantda eşjek aýdymlarym ken dostlar. Nesip bolsa çagyrar Jason Uraga size geçirýän bu soragy. Dostlar, tesvirlerinizin innikisi Neveli dostumuzdan gelýär. Mene adyn okap bilmedim. Rahim Gurvanow täze şow gepleşiňize çagyraýyn diýe. Sag bol galdyran tesviriň üçin, gyzykly tesvir galdyrypsyň. Nesip bolsa onam Jason Uraga geçirýän. Tesvirlerimizin soňkujasy dostlar Merdan Kurvanow doganymyzdan gelýär. Polşadan salam bolsun Türkmenistan iýlime diýe. Sag bol Merdan galdyran tesviriň üçin Media Tamany toparymyzdan meň adymdan hem saňa ullakan salam. Dostlar, görüşüňiz ýaly bu bölüm diýsen gowy täzelikler soňuna çelini göreniňize degendir gepleşigimizi. Men şunluk bilen bölüm jelmejek. Gene iň esasat näme? Özüňize gowja serediň hemişe janyňyz sag bolsun, başga zat boş beriň. Indiki bölümlerde men bilen görüşýänçe hoş sag bolun. Görümize başlaýas dostlar. Gözlerim seni gözler. Başlar nereden çıktı ya? Dostlar, bilişin dur. Jahan Vakşı bilen başlamadı. Aytdım yanlışman. Respect. Neyse, ne. Oy, mamaçka Maya. Ura! Живой görünüşünde eşitmek aydı. Geçik gördüm ben. Dinç. Sağ olun. Indi akkurat yaradım.